ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. Hiç bir ummet özlerinin helak bolmagy üçin tayin edilen wagtdan ileri de düşmez we iyide de galmaz. ثم أرسلنا رسلنا تترى كلما جاء أمة رسولها كذبوه فأتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث فبعدا لقوم لا يؤمنون. Ondan soň biz öz peýgamberlerimizi iyid be iyid iýerdik. Her wagt bir ummata özlerine iýerilen resul gelse, şonu ýalançy diýip ýalana nispet berdiler. Pes biz şol ummetlerini helak etmekde bäzilerine tabi etdik. Oşolary özlerinden soň geljeklere hekayet aylandyrdyk. Pes Hudaýyň rahmetinden daş bolmak iman getirmeyen cemaatlara bolsun. ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا وسلطان مبين. Ondan soň biz Musany we Musaň dogan Haruny özümizin nişanalarymyz bilen we wazih we roşan bolan mucizeler bilen resul edip iýerdik. إلى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين. Firavuna we şoň mutekebbir bolan gowmuna pes şolar iman getirmekden tekebbürlik edip kabul etmediler we hatdan tajawuz eden cemaat boldular. فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون. Pes Firavun we şoň gowmlar aýtdylar: Aya biz özümüz ýani iki tane insana iman getireýlimi? Ve halinki şol ikisinin gowmy ýani Bani Israil bize golamdyrlar we hyzmatkardyrlar. فكذبوهما فكانوا من المهلكين. Pes Musany we Haruny ýalançy diýip tekzip etdiler. Pes helak bolýanlaryň jumlasynyň bolup gark boldular. ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون. وتحقيق biz Musaga Tawraty berdik. Şayet Bani İsrail Tawrat bilen amel edip hidayet tapsınlar diýip. وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين. Ve biz Meryem'in oğlu İsa'ni ve şonun ejetini özümizin godratymyzy delalet etýän uly nişana we alamat aýlandyrdyk. Ve şol ikisini durarga laýyk beýik ýerden we akar suwly ýerden jaý berdik. يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم. Ey peygamberler! Halal o pakide taamlardan iň we salih amellerini kesbedin. Tahqiq men sizin etýän işleriňizi bilýändir. وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون. وتحقيق شي إسلام ملت وتوحيد ملت sizin milletiňizdir we şeriatyňyzdyr bir millet bolup we bir şeriat bolup we men de sizin perwerdigaryňyzdyr. Pes menden we men azabymdan gorkun. فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا كل حزب بما لديهم فرحون. Pes adamlar öz aralarında dinlerini para edip bölüp boldular. O her firqa özlerinin ihtiyar eden dinlerine hoşdurlar ve şonu hakdır deyip etikad etýändirler. فذرهم في غمرتهم حتى حين. Pes şolarını özlerinin cehalatında ve gaflatlarında terk et bir müddet içelli. أيحسبون أن ما نمدهم به من مال وبنين نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون. Aya şolar güman etýärlermi biziň şolara berýän mallarymyzy we ewlatlary şolara ýaxşylyk üçin berýändir diýip. O şolar şaýysty bolan soň berýändir diýip. Ýok, beýle däldir, belki olar hakykati bilýän däldirler.
إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون. Tahqiq ol tor adamlar ki özlerinin perverdigarının azabından ve azamatından korkuyardılar. والذين هم بآيات ربهم يؤمنون. Ol adamlar ki özlerinin perverdigarının ayetlerine iman getirip tasdik etýärdiler. والذين هم بربهم لا يشركون. Ol adamlar ki özlerinin perverdigarının